Sonra gahryman arkadagymyz häzirki döwrüň nuskuluk derejesine eýe bolan täze şekereň 30 000 orunluk mescidiniň gurulşygynyň alınıp barlayan ýerine geldi. Gahryman arkadagymyz ilki bilen mescidiň daş töwereklerini alınıp barlayan işleri we il içinde Allahyň uýy hesaplanýan kaşan binanyň gümmezleriniň renk aýratynlyklaryny synlady. Haja arkadagymyz mescidiň içiniň we daşynyň bezek işlerine, şol bir wagtyň özünde binanyň ýanyşyk ýerleriniň ýokary derejede awadanlaşdyrylmagyna, biriniň arassaçylygyna möhüm ähmiýet berilmeligini belledi we bu wagtda özüniň öwüt ünlüglerini berdi. Soňra gahryman arkadagymyz bir ýerde täze şekeriň ikinji tapgyryna alınıp barlayan gurulşyk işlerine, döwlewap binalaryň bezek aýratynlyklaryna degişli şekil tasamalar bilen tanışdy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş şekeriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Oradow häzirki döwürde gahryman arkadagymyzyň uzul beren maslahatlarynyň ugralanyp, täze mescidiň gurulşyk işleriniň depkinleri barada maglumat berdi. Şeýlegen bir ýerde 30 000 orunluk arkadaş şekeriniň mescidine ýazyljak namazlyk halynyň görnüşleri görkezildi. Haja arkadagymyz taryhyň dowamynda halkymyzyň peklik, halallyk, ruhu kämillik ýaly ýörelgeleri, esasy ugur edilenligini belläp, Allahyň uýy hesaplanýan mescidiň bezek işlerine, onuň renk aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilmeligini belledi. Mescidiň namazlyk halysynyň arkadaş şekerini kybap renkde bolmagynyň maksady raýat boljakdygyny aýdyp, haja arkadagymyz bir işte din wekilleri bilen maslahatlaşylmagynyň ähmiýetli boljakdygyna üns çekdi. Mescidin gurulşygyny nazara almak bilen onuň bezek terişdeleriniň talaby laýyk seçilip alınmagynyň wajypdygyny belläp, gahryman arkadagymyz binanyň daşky we içki bezek işleriniň, onuň ışıklandyrýan ulgamynyň islam dünýäsinde ähmiýetli hadaplanýan mescidi mahsus derejede bolmalygyny aýtdy we bu wagtda özüniň degerli maslahatlaryny berdi. Türkmenistanyň atgalan arkitektori gahryman arkadagymyz täze şekeriň binagarlyk aýratynlygy bilen bir bitigi sazlaşygy emele getirýän mescidiň bezek işlerine ulanýan terişdeleriň hiline, birikligine we uzak möhletliýindigine zerur üns bermek babatda aýratyn belläp, olaryň amatlygyna we birikligine möhüm ähmiýet bermeligini aýtdy. Gahryman arkadagymyz bezek işleriniň, binanyň mermerleriniň we beýleki terişdeleriniň öz bolşy görnüşde bolmagy adamlarda ýakymly täsirleri galdyrmalygyny belledi.